Essalamu aleýkum mähriban dostlar, doganlar. Men şu wagt telefonlar aldym hä bularda ine bärde. Häzirlikçe 10 sany telefon aldyk, ýöne biz ýene-de köpeltmekçi. Nesip bolsa biziň onlaýn konkursymyzam näme ýene 3 günden başlaýar, start berýär. Sponsor boljaklar Tijeniň biz telefonlarymyz Redmi şu wagt häzirlikçe Redmi Note 13, Redmi 12S, Redmi 9A, Redmi 10A, Redmi A2 Plus. Häzirlikçe şu telefonlary aldyk, 10 sanysyny aldyk. Nesip bolsa ýene-de köpeltmekçi, eger-de sponsorymyz köpelse. Nesip bolsa konkursymyzyň jemini Allah ýol berse Gadyr gijede jemlemekçi we sponsorlar ýene-de plus belläp geçmeli zat bar. Kimde kim sponsor bolýan bolsa, birinji bilen amatly, gaty amatly bahadan, ikinji bilen storiýada men ýörite.